Vah, bir canım gitti de haypala. Bir canım gitti. Ay жалко. Bol tadın bak. Ay молодец. Bol. Патроны. Винтовка. Винтовка. At onu. Vur ya çavur. Muha. Bol bizim ne var lan? Ne oldu? Ne oldu? Koşuş gel burada şimdi ya ne oldu? Yoş lan kolay o hayrat etti yoş ol bol yani oyunu ayıracak mı? Düşünür diyen mi? Ne olur aytta. Özüne menden iyi gelýär. Gelip olmuştayda güýmenin nepleşiň başlamalygyny bilýärmin. Sen orada oyun oynap oturýardym gelip gelmän wara. Ben tek wagt batyr etdim da sen gelmeň. Men bilýän ha şunu giýjak alyp gelýän. Aýtdym ha men şunu sana. Ay bolýalay moga bolýa koşuş ho. Hanamla güýmenin atly nepleşigimize başlaly. Salam kadırly dinleýijiler. Häzir siz güýmenin Gepleşigimizde gelişmeler. İki dost öz ayarlaryny uýalar. men gelinim dikine şeyler öktü. Şişikdagi yamanı var ha. Yamalan yerini biler ýalym eden o wara dost. Ey, onuň da nämejigi o hiýja ojaşyň sen wara. Men almara şeýler kirýär olin wara. Ýuwan işikleriniň wara, ýuwan işikleriniň ýuwlanyny bildiren noktada. Aýaly ernini soraýar. Sen meni ýaşamyzda hyýaly söýýärmi? Yok. Sebebi indi men ýaş däl. Men aklym goýarşdy. Bir adam uzun ağaç dikip ona dırmaşıp uğraya. Ýa bir dırmaşıp başlaýarym olin ağaç ýykylýar. Ol ağacı yine de dikelce. Bu ýagdaý şol gaýtalanıp durdy ýa. Kaptarlyny geçip barýan biri ondan soraýar. Hey! Yaşlı, sen näme diýäň? Ağacın beýikligini ölçejek bolýan. A sen onu yerde yatırıp koydu ölçayda näme diýäň? Beýip dikeldip dırmaşyp ýykylyp sürüşüp ýörsiň aýol. Yok, nim. Yatırıp koysam uzunluğunu ölçedim orada. Amma maňa bolsa onun beýikligini bilmek gerek ha. Avtobusa bir garry ýaşly 13-14 ýaşyndaky ogluny ýüzlenýär. Oğlum, sen yerinde men oturaýynla ha? Ýogsa bilim erme agyrýar. A sen atam, maňa aýt. Men ýaşymda kam sen ullara yer berýärmidin? Şemişe yer berýärdim oğlum. Ine, şoň üçinem häzir bilim agyrýar. Komşu, sen kesellap zat ederdinmi? Yok la, daş edewörsin. Näme üçin soradyň ony? Aydın dermanhanadan çıkıp gelýäriň goraýdym lay. He, o nerede gonamçylykdan çıkıp gelýärmi görseň, öleýdiňmi diýip sorajak o. Bir gün Opel Toyota hat ýazypdyr. Salam sevgilim Toyota jan. Dün ejeňi kemir daýzany gördüm. Signal çalsamam serede gelmedi. Soň bilip otursam Lexus'tan sana sağçı gelipdir. Men häzir arayandada. Oturlugum daim BMW'ni sağçylygy görjek. Edidim.
sen motoruna kulak sal. He, ýene aýtjakdadım. Juli ýydyňa düşýärmiş. Aýdyp goýaýyn, gawanjaňdyr men ol. Seni soňky benzinim galýança söýürüm. Burun epenni yerde işläp ýörkä bir piýada adam gelip "Salamu aleykum agam. Kaka näçe wagtda ýetip borkam?" diýip sorapdyr. Epenni muňa ün sürmendir. Ýanky piýadaň muňa gahar gelip çal tädimle urapdyr. Epesliyere baran ne olsa epeni yank piyadan çağırıp Üç saatte vararsın. deyipdir. Muňa gahar gelen piyada. Ýaşuly ýaňnam çyn aýtmadyň aýt. Men sen ne eýlýäräniň? Ne uleýin? Mamma, O muham. Güýmanyň atly gepleşigimiziň her gezek sanyna diňe degişmeler dikki dotyr sorin dinlejilerimizin arasynda bir goşgu bar ýa. Nima bolar? Şulara bir arasynda bir goşgujuklar da okap beremele, bizem ýöne degişme dikki dotyrsla her gezek gepleşigimizde. Oňa taýar goşuň bar muham. Ay bar da mamma, hanmyr dinläp gören öde bir goşgu bolmaly. O konýar orada dinläli. Ina mamma, tere. Adamlaň işini haýwanlar etse, sığır samolyotyň rulyny tutsa, geçiler güpürdäp gulluga gitse, goýunlar mäleşip galsa gerekdir. 3-nji jahan uruşy başlansa, öküzem uruşyň planyny düzse, çekirtke dik durup pulemyot atsa, siňegem katyuşa atsa gerekdir. Diýe emedekläp kerwene gitse, eşek korkusyny akopda ýatsa, geçe onu görüp serjanda satsa, serjant onu güppe bassa gerekdir. Kebelegiň teninde gyzyl kan bolsa, ajdarhan tepesinde haşyk kan bolsa, söwüşde pişikden sıçan zor gelse, itler namys edip ölse gerekdir. Fıştylyň tizligi 90'a ýetse, garynjaň gopguny 90'a ýetse, Yolworth çilim çekse, kaplan nasatsa, bu dünya bir ýeňsi bolsa gerekdir. Horoz araq içip çäşerlip ýatsa, kellesi ağırıp analgin atsa, tavuklar bazarda pomidor satsa, şonna bir hedillik bolsa gerekdir. Ne etdim ama, boljakmy taýarlan goşgujugum? Eýri goşujuklar da. Ýöne goşul kemi yok. Taýarlawar muham, taýarlawar arkaýyn. Ýöne mene mä wara, güýmeniňe boş gelesim gelmedi wara. Ay men aýanym bar da diýip çinedik goýarýar. Ay hoğla senem aýalyň bolmasa wara, ola geljem bolmasa. Şişiştir ulesin ýoklay. Be. Ulan beýdip masal etme wara ho. Ýöne o da bir güýmeniňe boş barma diýip maňa goşguja goýup durýar da. Hani men şu goşguýny tapaýyn ene. Ene. Şu goşguşy. Oka mamma, oka. Oka dinläli. Oka, hani. Ine muham. Dinle, ýöne bir hele ýurruňy da näme diýeňdi? Ay mamma, erkekçe gürleşellik kini de ok. Ýa oka diýme ýa-myň özüň. Ay bule okasana sen, dinläp görelik ne aýyl goşgu bolar. Oýla geljaň soňa diýip boran goşgusy näil bolar ay. Dinle de özüm.
toy tutan günümüzün ertesi günü. Hele dip adım tutsan geçirmen. İl günden çekinip tek koyup meni dostların yanına gitsen geçirmen. Madam sen söydim, iyi dedim deyip, verilen vaadalarımı ödedim deyip, tur çay getirmana yadadım deyip, yasığa yaplanıp yatsan geçirmen. Tanışların gözüne eğilmez o deyip, yigitçigim kaydıp gelmez o deyip, şey dersemim şula bilmez o deyip, bir ayağla havar kassan geçirmen. Hoş olup geçsen özünden. Bir sağadım sıpaymarsın gözümden. Bolgusuz iş edip kaçma izinden. Yettirersin yöne geçsem geçirmen. Ne edip muhab karşı? Doğru tamam mağa. O varıptır. Öyle geleceğim sen hakkından çıkmaya başarıptır. Yo o nice koyma. Yo koşku soğuğa tayanlattır diyecek bölümde. O koşu tayanlattır. Şey deydi o. Kadarlı dinleyiciler, İnne olsa Türkmenistan'ın Milli Meteorologiya Merkezi'nin fevral ayının 6'sına sağa 8:00, fevral ayının 7'sine sağa 8:00 çenli bolcuk hava varada beriyan maglumatı. Balkan vilayetine sekundu 50 kilometre uzayan kumlu yel olar. Daşarda seriyan balık türsüklerinize habardar olmalı. Yolun yarısı kum bilen yapılar. Yani günün ikinci yarımında yağın yağmağa mümkün. Şeylelik gülen yollar palçık olar. Gündüzüne hava koşmak 10'dan 25 aralıkta olar. Gecelerine olsa gündüzden tapavdı yok. Ahal vilayetinde ütkap duran hava olur. Yağın, qar, qurvağa, lengeç yağmağına qarashılıyar. Havan temperaturosu Balkan'ın tapavdı yok. Mari vilayetinde Dubay taraftan gelen qara bulutlar sebepli yağın dolar, euro, maşinlan znakları, bölünün Toyota'lar, Zaya, Opel'ler yağar dip çaklanyar. Havan temperaturosu belli değil. Pul verseniz aydarız. Levak vilayetinde asuda hava olur. Havan temperaturosu 20 ile 25 aralık. Yönegünün ikinci yarımında birden asmanın bulutlar gelip yukarıdan kedi, kartoşka yağmak mümkün. Esasanım kedi yağar. Bir aylık kedi zapaslar tayin. Daşozda hava erwes soğuk. Donduryan soğuk olar. Tüykürsen tüykülüğün donduryan hava olar. Şu dövrlerde daşozda gitmezligi maslahat görüyoruz. Hava -25 ile -45 aralığında oynap durur. Aşkıvatı hava şeyleri yaman. Yel tüöley, ap tupan, tornado, qar, yağın, ağdır dündür hava olur. Yukarıdan kağıt, ajdarha, yudarha, harjık, zemven, Godzilla, piton, anakonda, sulgan, kobra, möy dağı yağar. Havan temperaturosu -90 ile +90 arasında büküp oynap durur. Köçe çıkmazlığı maslahat veriyoruz. Ne muham dinleyicilerimize hava maglumatına ma yetirdik. Hava yetirdik o da olin arama mağa vaktimiz ama azalıp para kuymanın atlı gepleşirin Cemla'yı tekmeyeceğiz. Cemlal muham. Onda gel dinleyicilerimiz ulen hoşlaşalı. Kadirli dinleyiciler, siz kuymanın atlı gepleşinin yeni bir sahanı dinlediniz. Gepleşiki tayyarlap size yetiren Muhammed Murat Orazov. Gepleşiklerimizin indik sahanlarına çelini sizin ulen hoşlaşarız. Hoş, sağ olun.